Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Musulman dogulmuz soraptır. Para almak, para bermek barada soragym bar. Okuwa girmek, işe girmek üçin hökümet edaralarynyň birine bir işiňiz bolup ol işi düzeltmek üçin, hassahanada saglyňa seretdirmek üçin, bazarda ýa-da şahsy dukany işleden wagtyň käbir barlyk diýip gelýän kişilere, taksiler ýollaky polisiýa işgärlerine, daşary ýurda gatnaýanlar aeroportdaky işgärlere we şoňa meňzeş ýerlerde para berilýär. Para almak, para bermek barada dinimizdäki hökümler nähilika diýip sorapdyr. Musulman doganlar İslamda para almak, para bermek, para alýanyň we berýäniň arasynda araçy bolmak uly günadyr we haramdyr. Arak satmak, narkotik satmak, yalan hile bilen gazanç etmek, ogurlyk etmek, zyna üstü bilen gazanç etmek, doňuz satmak nähili haram bolsa, para horlyk edip gazanç etmek şolar bilen den derejede haramdyr. Para alýanlara, para berýänlere we olaryň arasynda durup berýänlere Peýgamberimiziň sallallahu aleyhi we sellemiň lagnaty bedduasy bardyr. Birje ýagdaýda para berýäne günah bolman, diňe alýana haram bolýar. Mysal üçin, sana ne haklyk edilýär. Hakyny beren oklar, zulm edýärler. Garas senden para almak üçin bil kaslaýyn seni köseýärler. Yalandan bahana tapýarlar. 5 minutlyk işini 1 ay soňra gel, 5 ay soňra gel diýip işini düzeltmeýärler we seni para bermäge mejbur edýärler. Ine şu ýagdaýda eger arda şikayet netije bermeýän bolsa we hakyny almaga para bermekden başga çäre ýok bolsa, şu ýagdaýda para alana haram, emma para berene günah bolmaýar diýip alimlerimiz düşündirýärler, fatwa berýärler. Arada durýanam şeýle, eger niyeti şol kyn ýagdaýda galan kişä kömek etjek bolup arada durýan bolsa, arada durýany günah ýok. Emma para alyana, haksızlyk edýäne kömekçi bolsa, arada durýanam para alýan bilen deň derejede günahkardyr. Para almak musulman doganlar haksız haram kazançtır. Allah Teala Bakara suresinin 188. ayetinde diýär: "Ve la ta'kulu amwalakum beynakum bil batil." Öz araňyzda mal mülküňizi batyl ýollar bilen iýmän. Bu ayetin tefsirinde gelişi ýaly İslamyň şeriatyň haram eden ýollary bilen kazanç etmeň diýär Allah Teala. Mysal üçin paraxorluk, ogurluk, allaw hile, riba süýtxorluk ýani prosent, doňuz eti satmak, saz gurallar satmak, spirtli içkiler satmak, nasçilim, narkotik satmak we şu işleri edýänlere kömekçi bolup işlemek ählisi haram kazançdyr. Para alanlara, para berenlere, arada duranlara Peýgamberimiziň sallallahu aleyhi we sellemiň bedduasy Allah Taala'nın lagnaty bardyr. Ahmed'de Ebu Davud'da gelen hadisinde Abdullah bin Amr radıyallahu anhuma diýär: "La'ana Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem ar-rashi wal-murtashi." Abdullah bin Amr radıyallahu anh diýär: Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem para alana we berene lagnat etdi diýär. Bu barada gelen hadisin käbirlerine arada durana da diýär. Para alyp para bermeň özü haramdyr, emma şunuň ýany bilen başga da näçe sany uly günä haram işler bolup geçýär. Mysal üçin köplenç para alýanlar yalan sözleýärler. Boljak we çöziljek işem bolanok diýip para almak üçin yalan sözleýärler. Yalan sözlemek haramdyr. Para alýanlar köplenç hökümet işgärleri bolýar we özüne inanylan wazipa işe ýani amanada hyýanet edýärler. Amanada hyýanet haramdyr. Amanada hyýanet hadiste gelişi ýaly munafyklaryň häsiýetidir. Para alýanlar musulman doganlar gul hakyna girýärler. Gul haky iň agyr günahlarryň biridir we haramdyr we kıyamet günü kimin hakyna giren bolsa hadiste gelişi ýaly şonuň bilen haklaşdyryljakdyr. Ünsür musulman doganlar para alýanlar bir kişiniň däl, yüzlerçe, müňlerçe kişileriň hakyna girýärler. Paraxor kişi dünýäde wagty toba etmän we hakyna geçen kişiler bilen haklaşman ölse, kıyamet günü bu haklaryň aşagyndan çykmak gaty agyr we kyn bolar. Näçe kişiden para alýarlar. Toba edenden soňra alan pullaryny ýzyna gaýtarmalylar we ol kişilerden halallyk soramalylar. Çünki başgasynyň hakyna deýişli bolmaýan günahlarda tobaň şerti 3'tür. Şu ýerine gowy uns bereliň doganlar. Başgasynyň hakyna deýişli bolmaýan günahlarda tobaň şerti 3'tür. Mysal üçin bir kişi arak içýär. Toba etjek bolýar, 3 şerti bar. Şol haramy terk etmeli, öň eden üçin puşman bolmaly we gaýdyp etmezlige karar bermelidir. Emma başgasynyň hakyna geçen bolsa, tobaň şerti 4 bolýar. Şu aýdanlar bilen goşmaça hakyna geçen kişisi bilen halallaşmalylar we alan zadyny ýygyna gaýtarmalylar. Halkdan para alýan kişiler näçe kişiniň hakyna girýärler.
ediyorlar. Tövbe eden ýagdaýlaryna da şol adamlar tapıp tapmajagy belli däl, hakyna geçen kişilerinin diriligi ölenligi belli däl. Ýani gözeňe getirin musulman doganlar, aşagyndan çykmagy gaty agyr bolan günäň ýükün aşagyna girýärler. Diýmek musulman doganlar paraxorlaryň boynuna uly günälerden biri bolan gul hakam ýetir. Para alýanlar raýatlara, watandaşlara zulüm edýärler. Ýagny para almak üçin düzelmeli işi düzetmeýärler. Watandaşy köseýä, gynaya, yalandan şol iş bolanok diýip yalandan problema çykarýar. Käbir ýagdaýlarda biýgunäni günäli, günälini biýguna edýärler. Haklyny haksız, haksızy hakly edýärler. Bu watandaşlara, raýatlara zulümdür, haksızlykdyr. Zulüm etmek bolsa uly günälerin biridir we haramdyr. Sahih Muslim'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "İttakuz zulm fe innez zulme zulumatun yawmal kıyame." Zulüm etmekden, haksızlyk etmekden ägä bolun, çünkü zulüm kıyamet günü tümlükdür, garankylykdyr diýär. Ýani zalimlere agyr belalar bardyr diýär kıyamet günü. Ýani musulman doganlary hiç kime, musulmana kapyra tapawudy ýok. Hatta hayvanlara, hatta ösümliklere zulüm etmek, eziyet, ziyan bermek, haksızlyk etmek bolmaýar. Iň uly zulümleriň birem başgalarynyň hak hukugyny depelemekdir. Islenlik haram gazançda bolşy ýaly paraxorlukda bereket bolmaz. Iki gün gowy ýaşaýan ýalydyr, emma netijesi bu dünýäde de, ahiretde de gowy bolmaýar. Haram gazançyň soňy iki dünýäde de puşmanlyk we harap bolar. Başyna gowluk gelmeýär. Paraxor işgärleriň musulman doganlar iň uly ziýanlarynyň biri tutuş jemgyýete, hökümete, döwlete ziyan berýärler. Hökümetiň edaralarynyň dogry işlemegine päsgel bolýarlar. Hökümetiň käbir edaralarynyň iza galmagyna we çökmegine sebäp bolýarlar. Şonuň üçin hem käbir ýurtlarda paraxorlukda tutulan hökümet işgärlerine ýurda berýän ziyanlar üçin ölüm jazasyna çenli agyr jaza berilýänine şaýat bolýas. We aýratyn bellep aýtmaly, musulman doganlar, hökümet işgäri diýmek halkyň hyzmatkary diýmekdir. Hökümet işgäri diýmek halkyň pully işgäri diýmekdir. Hökümet işgäri diýmek amanatçy diýmekdir. Ol seniň oturan wezipaň senki däl, seniň şahsy malyň däl, sen onuň eýesi däl. Halkyň zadydyr, sen amanatçy, sen halkyň hyzmatkary we halkyň işgäri. Eger hakykatdan hem watanymyzy gowy görýän watançy bolsak, halkymyzy gowy görýän halkçy bolsak, bir wezipa gelip nädip halky çürkäp bolarka, nädip pul alyp bolarka, nädip şaltbaýap bolarka diýip pikir etmelidirler. Watanyny, ýurduny, halkyny gowy görýän dürs kişide, hakyky imanly adamda, Allah we Peýgambere iman etdim diýen hakyky musulmanda bu pikirler bolmalydyr. Men nädip halkymyza hyzmat edip bilerin? Nädemde halkymyzyň işini ýeňilleşdirip bilerin? Men nädemde maňa inandylan amanada wezipa hyýanat etmän, amanady gorap bilerin diýen düşünjede bolmalydyr. Bu işem wezipanem Allah Taala maňa nasip etdi we kıyamet günü bu amanada jogap bermeli diýen düşünjede bolmalydyr. Halkdan hayır dilek aljak bolmalydyr. Bir benden işini düzeltip bersen, bir benden hayır dilegini alsan, şol dile senin we neslin arkasynyň yere degmezligine sebäp bolup biler. Şonuň üçin musulman doganlar halkyň hayır dilegini aljak bolmalydyr. Öz edýän işimize, wezipamize uly bolsun, kiçi bolsun tapawudy ýok. Bul amanat, men bu amanady goramaly, men bu amanadyň goragçysy bolmaly diýen gözlen seretmeliler. Umuman her bir musulman, hususan hem hökümet işgärleri, wezipadaky kişiler şu düşünjede bolmalydyr. Allah Taala ahlimize halal ýaşap imanly ölmek nesip etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.